mihmanlar. Häzir uly hormat bilen mektebimiň uçurumlaryny dabarly meýdançamyza çagyralyn. Garşylalyň hemmämiz bilelikde.
mehmanlar, mehriban uçurumlar. Döwletimizin her bir günjörüne bolşaýaly. Biziň mekdebimde Ullakanda bara ulutoy. Bu toy goşa toy. Sebebi bugün 25. may Aşgabat şähermeden dörediler. Onu hemen uçurumlamadan soňky jaňda barady. Mekran uçurumlar. Ine siz 11 ýyllap şu mektepde bilim alýanyz, edep alýanyz, terbiýe alýanyz. Sizin hemmäňize ak ýol arzu etmeýär. Ýoluňyz ak bolsun, ýoluşyňyz hak bolsun, gözüňiz gowluk bolsun. Mekran uçurumlar. Ine siz orta bilim hakyna gaýgy torduş atestady alarsyňyz bolýar. Ýogurdamadan ýokary okuw mektepleri, orta okuw mektepleri, uçileşeleri, teknikumları, liseleri sizin için kapıtını açık koyunlar. Hemmäňize ilimlere tarap ýoluňyz ak bolsun niýetimle. Mefran uçurumlar. Sizin her biriňizin ýüregiňizde betlen ullakan arzuwlaryňyz bardyr. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun, maksadyňyz murat tapsyn. Sizin her biriňiz ata watanymyz, halkymyz üçin iň bir ilhalar, watanyň Wopalik, oğulları, kıyda rol geçmeğini tüysürükten arzu eden. Arzularınız hasıl olsun, yolunuz ak olsun. Ve bilim işgärlerine yüzlenmete kolyar. İnsan gözlemek, kurmak, öğretmek, dünyanı hat gözelleştirmek, kamilleşige tarap ötmek bilen bele tepkitlere yetýär. Uly mertebe gadanýar. Şu ýöreligden ugural yaşlar büyük maksady yurdumyzyň bilimler mekanyny öwürmäge gönüktirilen büyük işleri o okumak, dörejilik zähmet çekmek, kurmak, öğretmek, ilim bilim dünýäsine çuňur aralaşmak bilen münasip koşmalydyr. Hormatly mugallimler, bilim işgärleri, mehriban uçurumlar. Sizi soňky jaň dabarasy okuwuň üstünlüklik we dostluk ýörelige edilen mehriban we gownaçyk ýaşlarymyzyň ata watanymyzyň at agyryny şan şöhratyny hatda beýik etmekde, agdybirligimizi we jegitligimizi puktalandyrmakda gujar gaýratyny, ýakmetini, dehin okuwyny gaýrylmajakdygyny berkinanýaryn. Janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýoluňyz ak, yüreklerinize besleyen arzularınızın hasıl bolsun. Mehriban uçurumlar. Türkmenistan'ın prezidenti Qurbanoli Berdimuhamedov.
mehriban uçurumlarım, mehriban çağalımız, sizin şuun en durmuşunuza bağıtlı, en bir oğullarınızın biri, siz şuun mektep yıllarını tamamlayanız, edir mektebinizle hoşlaşyanız, edir uçurumlar, size yolunuz ak olsun niyetimine, üstünlük hemranız olsun, göreceğiniz o olsun, ak yollar arzu edin. Edir uçurumlar, menem sizin hemmeğiniz şu Koşa bayramı bilen tüyürekten kutlayan, sizin canınızın sağ olmağını, durmuşta da sizin böğüdünüzün dine elinizdeki al-elvan güller olmağını arzu ediyorum. Дорогие мои выпускники, поздравляю вас всех с праздничком. Дай Бог вам всем здоровья, успехов, еще раз здоровья. Молим на sizin hemmeğinize de терпения. Misli inim deyin ucuğun geren, mehriban muğullim, merdim muğullim, durmuşta igsilmez terbiye veren, mehriban muğullim, edip muğullim. Sağ olun mehriban muğullimler, arzularınız hatır olsun mehriban uçurumlar. Davaranın gelşigi ena atalar, tolgunmadan yana göze yaş aylar, bağlasın edil şuun görendek, bağrı basıp kutlu sözünü aydar. Mehriban uçurumlar, bizim şuunki davaramızı size ak süt verip kemale getiren mehriban käbelerimiz hem katnaşyarlar. Gelin ulu hormat bilen mektebimizin mehrim enelerine ulu hormat bilen söz verelim. Salam hormatly muallimler, mehriban uçurumlar, edid enatalar. Şuun 2016 yılın mirasa sarpa koymak, vatanı özgürtmek yılında bizim edid bağlalarım uçurum bolyalar. Koşa bayram, koşa toy. Şuun Aşgabat şehrimizin bayramçılığı hem de 25. mayda uçurum bayramçılığımız. Edid bağlalarım, elmi dama güler yüzümüz gülüp dursun. Edil yaşayan joyaldı sizi birinci sınıfa getirenimiz elinizden tutup tuğleme 11 yıl okap büyül uçurum oldunuz. Ak kepterler yani yukarı oku caylarına verip ılımlı, bilimli, vezifeli bağlılar olup yetişmenizi arzu ediyoruz. Hormatlı muallimler, size bu terbiye verdiniz, bilim verdiniz. Sağ olun, Tanrı'ya